فتوكل على الله إنك على الحق المبين. Köne Türkmen, qarry Türkmen aýdýar. Bere bilseň berçerek, her gil gitmez biderek. Bere bilseň berçerek, her gil gitmez biderek. Bere bilseň berçerek, her gil gitmez biderek. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bir derman sözünde aýdýar: İnne lillahi ta'ala ibadan halaqahum li hawaijin nas yafza'un nasu ilayhim fi hawaijihim ulaikal aminuna yawmal qiyamah. Rawahu İbn Asakir ve Tabarani vel Qudai. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam derman sözünde aýdýar: Hudaý Taala'nın bir yaradan bendeleri vardır. Adamlar kıssananna şonun yanına varýanlar. Hudaý Taala'nın bir bendeleri vardır. Adamlar kıssananna dargynna yol tapmasalar şoň yanına varýarlar. Şol adamlar, şu kıssananna yanına varylýan adamlar Kıyamet günü Arasat meydanına, mahşer meydanına kaygısız duracak adamlar diktir. Adamların derdine devyan adamlar, mahlukların derdine devyan adamlar. Kısaca kayta mana edeyin, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aydıktır. Allah Taala'nın bir bendeleri vardır. Adamlar kıssananna şoňa gaçyp barýanlar. Yol soraýa, hulasa kıssananna şoňa barýarlar. Şo kıssananna barylýan adamlar kıyamet gününde kaygysy dik durjak adamlar diýdir. Elinden gelen ýaxşylygyny ýetirmek, zererin ýetirmesizlik. Eneş mahallen bir sendeliğde otin. İşte belli elbette amanat sendeliği. Din sendeliği diyecek de ya men şun birun etberer ya şun men birun etbercek. Elbette onu gördün yok da. Adamın mali, mal garası, puli, makami, posti, işleyen işi, adamın öz ýagdaýy bir günşini etberjek. Ya şol etberýär ya sen etberýän. Ohum şol halynda pulu da bolsa, dünýesi de bolsa, makamy da bolsa, ya bir oturan inhe mili wa amza edip bilýär. Riyasaty wa amza edip ýola salyp bilýär adamlaryň işini. Şo bir güýji ba wagtyny gow işini etsin, ýoksa iştiçkin etberjekdir şol. İstiçkin turakana başka bir yerine oturtmalar şu yerde. Acip bir gen meydan. Adam ahir bir qowluk etik qalacak bolmaly. Malın da amanat, işin de amanat. Hassa tarafın mustahakdygyny bilýän, taraf çynnyň mätäşdigini bilýän. Oranç bolmalylar ki çynnyň bilýär bir toparlaşy tarap çynnyň mätäç. Onu da şoňa haýyryn ýetirmese bolmaz, haýyryn ýetirsin. Ýöne bir zat baha, haýyr ýetirjek adamlyken. Ýöne şoňa haýyr ýetirasa, asen şu gafsyna adamly çocuk ya şu haýyr göreniň özi gafsyndan aýyrlanar. Kanaty ýok tarafy. On berk fakir gorkýar, kömek etjek adam. Şu kömek etjek adam gorkýan bolsaň, birine aýt, men adam bermedi, şunu palanyya ýetirdi, ýöne o kömegiňden galma. Ol el haýryňdan, mal haýryňdan, iş haýryňdan, sendeli mil haýryňdan
ımza hayrından, muhur, peçat hayrından qalma, yaxşılığın etdi qal. Yaxşılığın et, elbette derdine gelecektir. Sowabındır. Sowabındır. Üstüne adamlar çolarım qadim korksun, tarafı özün tanıtmancık etcek deysen uğrunu taparsın. Yönü yaxşılığın etdi qal. Etmesen fırsat elden gitýärde, wagt elden geçýärde. Tamam mı diye. Sonra da ökününün peydası yok mu diye. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. İnsanın insaniyeti özünden başka kişi hayrını yetirmek bilenler cemaatler. Bir vaqtda bir pirin yanına bir murşid, bir pirler olya qol verilýär. Bir pirin yanına biri barıpdyr. Men sofu boljak dipdir. Qol berjek dipdir. Ham piri ol murşid, ol Hudaýyň do'asy. Meselen şoň elinden tutmaly, iman kelimesini aýtdyryp, ham şoňa zikir buyurmaly, şonu aýtyp geçsin. Emma ol pir bu adamın ahlagyny, kılıgyny on görüp duran ýagdaýyndan şoň öz halyna göre bir ders aýdypdyr. Ol ders maňa we saňa ders. Jana ol dipdir. Sen qoluň maňa berjek bolýaň dipdir. Qoluň Hudaýa berseň bundan gowdamy dipdir. Onu belki olan aýdypdyr. Sen elini Hudaýyň golu dip hesap edýär namaýende ýeriň ýüzünde innellezine yubayi'unaka innema yubayi'unallah yadullahi fawqa aydihim. Sen menen gollaşsan Hudaýyň golundan tutdugum dip iman dininden türün gollaşyp bolýanyny aýtdyr. Hudaýyň golundan tutup bolýanmager dipdir. Aham ýanky pir murşid ol Hudaýy beýik adam aýdypdyr. Hudaýyň golundan tutup bolýar dipdir. Şunu gaýym billipdir. Her haçan bir ejidin elinden tutsaň, o bir elin Hudaýyň eline düşýändir dipdir. Her haçan kıssan duran adamın kolundan tutsan, o bir kolundan Hudaý tutýandir dipdir. Aldırap duran adamın kolundan tutsan, o bir kolundan Hudaý tutýandir dipdir. Hudaýyň kolundan tutsak bolsaň, ejidin kolundan tut dipdir. Aldırap duranın kolundan tut, bilmenşik bolma dipdir. Eşitmenşik bolma dipdir. Görmenşik bolma dipdir. Görenşik bol. Eşitenşik bol, bilenşik bol, musulmançılık işi. Hudaýyň radyçylygynyň içinde. Hudaýyň golundan tutsak bolsaň aňsat dipdir. Ejili adamyň golundan tutsaň, o bir elinden Hudaý tutýar dipdir. İhlas bilen gelipdiň, muny düşündirjek bolýardyr da. Sünnet dip gel gollaşaýyl dipdir. Ondan taň aýtypdyr. Gow zehnine pikirini goýjak bol. Hazreti Sa'di aleyhirrahman beytini okuyan yerinel kideyna. Kulun ki destest khari bekan, diger key berari to destest kefen. Can oğul, can dostum, şimhal ilinma bir avunturun benden tikenini ayır, qiyinçilığını ayır, bir hoş et yüreğini. Kulun ki destest khari bekan, şimhal ilinma bir aldırap duran adamın aldıramasına kömekleş aldıraması adalşısın ya ayırşısın. Tarafın tikenini ayır. Avun yan yerini köşt. Hayrın getirdiği de kunun ki dest haribiken diger key berari tu dest kefen. Ölümde kabırdan çıkarıp elin menen halkın tikenini ayırıp bilmeyeceğine belli de diptir. Fırsatın baka hayrın getirdiğidir.